Hormatly musulman doganlarym, ýaňky agymyň gürrüňi biraz tagryban boldy ol ýöne. Tagryban boldy-da. Ýagny bir adam diş görende dişiň seň dogry çykany bilen ol adamyň gawulygyna delil däl. Wa kalel meliku inni ara seb'a bakaratin siman ye'kuluhunne seb'un ijaf diýip Hezreti Ýusup aleýhissalamyň şol ýaňky patyşasy Hezreti Ýusup aleýhissalam zyndanda ýatyka, şonda bir ýedi däne sygyr görýär. Şo suratynda semiz sygyr bar, ahim hor sygry şony iýýär-ow. Ýedi gury hoş, ýedi öl hoşa şolam. Şoň dişi dos sygyrja çykýar, kemany inelekim bar, ahim hoş saly boljak, zat boljak. Ozü dikkat ediň, bir kafir adam diş görüpdir, imansyz adam diş görüpdir, dişi näform çykypdyr, dogry çykypdyr. Onuň üçin zaten Biziň öz aramyzda şony bäzem bir derejemika diýýänler bardy. Heý, meň dişim dogry çykýar. Dişiň dogry çyksa çyksyn bajym. Seň dişiň dogry çykmaklygy saňa hiç bir dereje däl, hiç bir ýani bara hem bir delil däl ol seň gawulyňa musulman dogan. Allah taala sizi gawy etsin bizem gawy etsin hemme ýerde. Hop men bir göreýin üç dört nefer sada. Soraglar gelip ýetirsiz heniz. Ýa Samat derhas beriň sorajak adamlar. Eterek basa peken. Internet zeýifräk minem. Hat okyp bilenak. Maşallah. Gözüňe döneýin-dä. Sina beriji. Gelmeler gyrak bol üç nefer men alamat gurup durun. Allah'ım selam aleyküm. Dikkat edin musulman doganlarym diş ýorgudy bu taýdan soramaň. Diş ýorgudyň hakynda kitap bar arada bilýän. Meň kanalymda bir däne täbir kitap bar. Aa, şony kanal Telegramda alsaňyz bolar, täbir hakynda getirer. Bu taýda diş ýorgudyň jaýy diýen musulman doganlar. Salam aleyküm. Salam aleyküm. Salam aleyküm Hacı Ahun. Ve aleyküm selam. Sag atıyorsun. Sağ Allah var. Bar diýseň, jam musulman dogan. Hacı Ahun bir soalym bar ben şu oran e, şu at bazardan bir tok alýaň da. Hawa. Şonuň hökmü näjire oran käsi meselen diýe damak çalanda dogry çalynmaýar, desga çalýar, näme näme diýerler. Şular näjire? Wede iki gürrüň bar şuň hakynda Belujistanda-da oturdy oturyşdylar. Biziň öz Türkmensähra ilarynda oturyşdylar. Seň aýtýanyň dogry, şonda işleýän oglanlar-da bar, muhtelif morgdarylar bar, muhtelif suratynda çalýarlar. Hulasa şu bir şübheliräk bir zat bolup düşüber ortada. Nagadalar görseň ölli bolsa oklap goýberäýýänler-de bar. Bolsam gawusy şular ak towugy alyp özüň öldürmeli. Indi dogrusy şol. Ýok bir wagtda bar ahyryn muny ýaly bir toý bolýar, tomak bolýar, bir zat bolýar şony ýaly iýmeklige fetwa bar. Tagwa iýmesizlik, özüň öldürip iýmeklik. Oşa suratda şoňa-da ejaza-da berdiler, fetwa bar iýmeklige diýip. Hä, bes iýseň muşkil ýok-da, şu wagt meselem şu wagt sen obada bolsaň damak çalybilýäň, özüň alyp bolýar, meselem Tehranda o işleri edip bolmaýar-da, görýäňmi? Hawa şeýle. Şon ýalak bolsa başardygyňdan raýat ediň, bolmasaňyz ejaza bar. E, onda-da ýene bir sal, meselem şu wagt Tehranda ýa meselem bir e, şäherlerde şu wagt meselem şygalaň e, azany bilen namaz okap bolýarmy? Ýok, biz öz ähli sünnet azanymyzy hetmin çekmeli. Haýsy bir ýerde ähli sünnetiň azany ýok bolsa, siz şo taýda ýuwaşjaşdan özüň eşder ýalak hetmin azan çekiň. Hetmin çekilmeli ýagny. Megeriňkide musafir bolsaň, oň gürrüňsi dägende. Musafir bolsaň, çekseň sogaby bar, çekmeseň-de aýby ýok. Emma sen bir ýerde mukim işläp gezipýän dämi? Ähli sünnetiň azany ýok bolsa, siz hetmin azan çekiň. Öň size sünnetiňizi okaýyn, sünneti bar bolsa, soňam tekbir aýdyň, başlasaňyz jamaat ediň öň dört-bäş boldaň. Şo suratynda bar ahym, hetmin şunda azan çekmeli bolar. Hawa. Hop, onda-da ýene bir sowal, e, bagyşla-da. O elan bir ýoldaşlaryň birisi meselem şu tanyşlardan e, bir meselem bir welaýat meselem şyga gyz alýar, dogrumy? Şonda meselem o şyga gyz diýýär, aga sen diýýär, şyga bolsaň men saňa barýan, bolmasa-da barmaýan diýýär, bilýäňmi? Hawa. Soň meselem bu arasy degýär, arasy degenden soň meselem şyga bolýar, hulasa alýar ony. Soň ýene diýýär, men diýýär, aga diýýär, sen bilen aram degdi, men diýýär, senden hoşum gelmeýär, ýene sünni boljak diýýär. Şonuň hökümi näme? O-da aslynda iki tarapdan-da, hem biziň mezhep boýunça, hem bulaň mezhep boýunça ne şyga sünnini almaklygy dogry, Ne sünni şygany almak dogry. Şindiki küllen dogry däl ýöne etmeli däl. Şu meselem hökümi dogry däl de kollan ýani Dogry däl. Dogry däl. Ha, eliňe agyrmasyn Taňry ýalkasyn. Bolýar bolýar. Allah ýaraňda. Bolýar bolýar. Hany ondan da ses eşidýäňmi? Essalamu aleýkum ussat ýaş gurgunmy? Amat özüň. Gurgunlykdyr gurgun näme hal ahwal? Alhamdulillah. Ýakup jan sen ýaly bolýar. He? Ýakup ýaly bolýar. Hawa. Ýaş gurgun sagaman näme özüň? Armalla kowat. Jan Ýakup jan işim bolmy? Diýjek bolýanym bir ulamalaň biri hol gün bir zat live goýupdyr eşder bolsaň. Hawa. On bir däne bir däne mehmany bar. Ulukon şäherleň bir ymam jumgasy. Eşder bolsaň. Hom şonda ol ymam jumga näme diýýär? Pişnahat berýär merdime küllen. Fezaý mejazyda diýýär zat soramaň diýýär. Şu mefhum bilen da. Şu zat sorama her kim diýýär her obada öz ahun mollasy bardyr diýýär. Şondan soraberiň fezaý mejazydan näme şeýp mesailliňizi soraýaňyz diýýär. Geregi ýok aslan diýýär. Şu gürrüňi aýdýar. Hop. Şoň aýdanyna men-de lepbeýk diýip ahun Ussat bar ahyryn men ahul öz obaň ahullaryna maslahat etdim. Ola-da bar ahyryn aslan gelme meň ýanyma diýä. Sen öz işiň bilen bol men-de öz işim bilen bolaýyn diýä. Gumşsada teklif näme diýende? Hawa-da, aý hawa-da. Men-de seň aýtýan ahunyň kimligini bilýän ki, sesini-de eşitdim. Galar bir zat diýýä-de. Hemmejemiz läilellä diýipdiris diýýä. Burun jennete girmeli diýýä. Ýeňilden ýeňil edip goýýardy. Allah towfyk bersin eger ahunlar jogap berýärler çyn bolsa näme gelip hemme laýw goýbersin agajan müşgil ýok jeýdä. Agam jogap berýärler bolsa gelsin laýw bolsa jogap bersin. Bolmady. Allah towfyk bersin. Bolýa salamat bolsun. Bolýa bolýa. Bolýa assalamu aleýkum. Ana oglan sen sesimi eşitýäňmi? Salam aleýkum. Salam atýarsyň. Hawa Hafyzjan. Gowmy Allan? Gowy daş. Jan Pälwan. Hafyzjan bir soragym bar şi. Hawa. Men kiçijikam mamam pahyr wakaş bir ýumuş berip tutdy. Ha. O-da hawa heýwer gyzgyn hawa. Asmanda bir däne bulut-da görnenak. Şu hiç ýadymdan-da çykmaýar. Tagryban şu on ýaş, ýa on ýaşymdan-da kän dälmika diýýän şony. Ondan asmandan hawasap kelläme bir däne sowuk suw damdy bilýäň, heýwere sowuk suw diýseň sowuk. Asyl asmanda-da aýyň orta aýy heýwere-de gyzgyn aý bilýäň. Tomsuň iň gyzgyn aýy. Asmanda-da bulut hiç zat ýok-ha. Ondan gözümiň öwä Essalamu küllem aleýkum. bar-a tutuldy bilýäň gözüm. Gözüm tutuldy bir şeýle daşym aýladym. Şu o dünýäň bir behişdiň näzire asyl aýtmak-da adam kän adamlar bir ynanmaýar şony bilýäň. Şol gözüm küllen şu bag, bakça, şo meselem at zady gördi. Şoň näzire bolýar. Salam aleýkum. Açyklap berseň şony. Kitapda zatda sabytmy? Kitapda gören zadym ýok. Ýöne belli şeýle ussatlardan, zatlardan eşden gürrüň bir eneň dogasy, ataň dogasy, ýene bir daşda bir ýagşy adamlaň dogasy bir zatlar sebäp bolup, hulasa bir saňa bir haýyr ýetmekligiň bir sebäbi tapylýar. Ýagny perişdeleriň üstünden bolandyr, şaýat musulman jynlaryň üstünden bolan bolsun. Hulasa şol geljekde seň bir düzgüne girjekligiňe bir delilmişik-da şol. Din diýanatda Sen geljekde bir düzgüne girjekdiňe delilmişik şu. Jazakumullah ussat. Ýene bir däne soragym bar şi şi mezi mesihiýet bara şi hiwere bir däne page bar. Adyny aýtjak ýa followerler kän bolar. Şu kän tebliğ etýär bilýäň mesihiýetden-de kän bir aýa sorag bir şoňa mahsusyn gürrüň beriň diýen şu walla kän mesihi selip dakynyp geldi bilýäň. Ýamanymyň jeňgi dahyly-da içeri urşumy tökenenak bilýäňmi? Ýogsa men mesihiýetiň hakynda başladym-a, on dört jiltde gürrüň berdim. Elhamdülillah men mesihiýetiň hakynda iki däne kitap ýazdym. Amadygimdi beter gawy. Hudaý Tagala köp şükür. Ýöne şu jeňgi dahyly bolup bar ahym şo on dörtde galdy. Inşallah Allah nesip etse şu öwdäki munazarada Hudaý Tagala towfyk berse bir açykçylyk bolsa inşallah soňda umyt bar wagtyň kärräk bolsun. Inşallah gürrüň berer bolýar inşallah. Jezakumallah Hafiz sahab eliňiz agyrmasyn iki dünýäňiz abat bolsun. Allah ýaranyň bolsun. Eriň kurukçyr aga. Ýaşar. Bolýar. Kesir. Bolýar bolýar. Hajy Tahyr Tahyr däde getirjek bolýan bolman o heniz. Hop men üç nefer gurdum. Alamat durdum göreli. Bu gözüňe döneýin-de. Subhanallah, soraýanlaryň bir. Şoňa jogap bermeli indi. Näçe aýlyk alýaňyz diýipdir-de. Salam aleýkum. Salam aleýkum. Waleýkum salam. Sagman otyrsyň? Alhamdulillah. Ahun näde gowmy? Gurulçylykmy? Armyt Allah kuwwatda. Barmy sag. Gowmy özüň? Alhamdulillah, Hudaýa şükür. Allah rahmet etsin, däd Allah rahmet etsin, dädemiň bir gürrüňi bardy. Hawa. Oguljan diýerdi, her haçan diýerdi, özüňden ulakan adamy görseň diýerdi, salam berde dur, tä özi ahwal-porsy edip bolynça diýerdi. Dogrudyr. Ahwal-porsy edip bolandan soň, ondan seniň nobaňdyr diýerdi. Özüňden ulakany görseň, hiç wagt ahwal-porsy etme, dur tä tarap gepe otarynça diýerdi. Dogrudyr. Türkmençilikde şony bir edep bilinýär, şeýdiljek gawda. Hawa. Ha dogrudyr. Men aka men käne dogry soalym ýok. Ýöne men öňki ýaňky Hamza molla bilen zada laýbyňyzy gözläp otyrdym. Ahmet ahun Gurbanpur ussat bilen zat etdiň, gürrüň etdiň, näme bir jelesä ýetip bildiňizmi ahun aga? Şony soraýyn diýip gördüm. Düýn-de Tahyr bilen kepleşdim. Onsoň Marahym men Şu ertir penşenbe gün barjak boldum. Tagsyr bar ahym men sadaka zat bolýa diýdi. Penşenbe gün bolmar diýdi. Onsoň bar ahym ol şu gün çarşenbe da şu gün men şu gün gelseň gel diýdi bilýäňmi? Meň laptopym muşkul tapdy. O jurlaşmady osaň. Bilýäňmi sen laptopyny dograk getirdik ki. Şu suratynda bolmandy. Inşallah Allah taala nesip etse ýakyltdy bolar inşallah. Inşallah. Allah kuwwat bersin Ahullana. Gaýrat et, Allah kuwwat bersin. Bolýar, muwaffak bol, bolýar, sag bol. Bolýar. Ýarym kuruçyr aga. Tahir getirjek bolýan bolan Tahir däde. Aram oturayyn bir ýazgylara da baraýly. Ýazgylara baraýly. Assalamu aleykum. Wa aleykum assalam. Sagman otyrsyň? Nahunada gurgunmy? Ýagşymy haly halyňda? Sagman otyňmy? Sag alhamdulillah. Köp Kuwwatda. Hudaýa şükür gowy boljak. Ahunada e, şu e, bir e, sureyi o Kul huwallaň mowradynda. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad diýýär-de. Bir nowi Allajany şumat bir muzakker ma'rif ýetýän ýanak bolýar. Näme deliline şu jüreräk diýipdir şo. Burada Arabida Arabida özi bir Allah tebarek we taala lem yelit we lem yulat. Ýöne Arabida küllen gaida kanun şi tylagly hormatly zatlary kebarahim şu suratynda äkidilýär. Şolary muzekker getirilýär. Kanun. Erebide kanun şoňa. Ehe, dogry. Ondan soň Allahu Samet diýýär-de. E, Allah da bir ma'rife be eli bar, Samediň de ma'rife be eli bar da helem. Şularyň ikisi şonda şulay alak bolanda syfat bolmaýar. Syfat bolmaýarmy şu nädür habar bolýar ýene şeýle şo. Muňa bu wagt zehnim gelenok agam. Muňa fikir Allahu samet diýede, Huda biniyaz est diýede. Şutada Allah da eli bar, oň da eli bar. Mowsuf syfat bolmaly şu ýerde. Mubtada habar bäri many edipdir. Many edenine. Hawa. Şu näjire bolýar şonda? Allahu samet. Mowsuf syfat bolanda näme mirat geljek oňa? Onda mowsuf syfat bolanda Hudaý biniyaz diýip durmaly bolýar. Ahyryna äst getirip bolmaýar-da. O näme diýip özi? Hudaý binyýaz bolýar-da, şeýle dälmi? Ýene-de manaňy ilat gelmeýär ki. Allahus Samat bolanda. Hudaý binyýaz bolýar-da. Indi mubtada habar etdirler, Allahus Samat diýipdirler. Allah binyýaz äs edipdirler. Mowsuf syfat edende-de mana yrat gelmeýär ýöne. Mana yrat bolmaýar. Hop, boldy. Ondan ahunada şu e, Gul auzu rabbin nasyň içinde neffasat diýeni näme ahunada şeýle? Şu ýaňky zenany demkunende bolýar. Pygamber Hudaý sallallahu Lebit Benni bir zat diýen ýehudi gyzlary bilen bilelikde Pygamber Hudaý rahim bir ommi bir naha ommiýedeni gereh urup dem edip jadu edipdirler. Min şerri neffäsät diýeni şol az zenan şu demkunende mana berýär. Neffäsät. Hawa. Jadu üfleýän diýenlerim şo menzury. Şu üfläp bar şo jadu edipdirler. Hazreti Cebrail selam gelýär. Palan guýuda şuny gidip getirýärler. O hem şol Kula birabbil felak birabbil nas on bir aýatda Pygamberden kul audu birabbil felak üfleýär, şony açylýar, açylýar, açylýar. Külüm pygamber şony açylýar. Şu zenany demkunende mana berýärler şoňa. Hop, ondan ahun näde şu ýüzüni şu sehri jaduň bir gürrüňi gelýär-de orta. Hawa. Hellemi? Şu mowretde şu e, ýaňky Falaknasyň mowredinde. Aýa elmi jedid, elmi pezeşki şu mowretde bir tahkykaty beripdirmi bäli sehri jaduba diýip bir sabit bolupdyrmy şu? Ýa bir fakat ýöne bir entek bir basabat adamlara aýdaňda, aý aýyrsan aňaý bu gürrüňle gadymky gürrüňdir sehri jadu boljakmy? Elmi jedid şuňa tapmapdyr diýerler. Wagan e, bir ýafta haýy jedidi elmiň näme nazary bar şu sehri jaduň mowredinde? Bu da Bu bir elinden göňde bir zatda. Sen şu wagt tamana düýn-de bir maňa zeň urdy. Wagtal-wagtal zeň urýarlar. Aga, biziň meridimiz bar diýýär. Hemme azmaýyşlar berdik, düktor aýtýar diýýär. Şuň hiç bir muşkile jesmisi ýok. Ruhy diýip aýtýar diýýär. Onsoň şu elim muň hakynda kepläp başarmaýar. Taryban bir näçe ýyldan mundan owal külleň özi şu ulumy jedidiň özi jynyň barlygyny kabul etmän Nurahym heniz. Şu bir mowjudy benamy jen bar bolsun, aý şu barmy? Şu jyny kabul etmän dur. Taryban bir 3-4 ýyldan mundan owal bir däne ekiz çykdy bilýäňmi? Bir ekkasyň biri bir dagyň garyň köwüne barapda şeýle gözlerini o jyny görüp bar ahym häkisine basypdyr ki bu. Ekiz alypdyr ýöne özi sikledip ölüpdir ýöne. Şonda şu jynyň ekizi geldi şo tada. Bir taryban bir aýtýam 3-4 ýylla bulam bolsun bilýäňmi? El ulumy jeditdir, göňde bir zat daşy jyn diýipdir, göze görnen akda bilýäňmi? Hä, dogry. Suratynda muň hakynda jyn ulumy jedit muň kepläp başarmy ýa-ýani? Fakat diýerler aga, şuň hiç bir muşkil jesmiti ýok, muşkil ruhiti bar diýerler. Ruhide galsa şol o taýda göze görünmeýän zat, oňa kepläp başarmaýarlar. Ondan ahun näde bir zenana bilen meselen bir e, erkek adam e, ýanaşjak bolanda helemi meselen bir e, bir ihtilafati bolýa ýanaşyp bilmeýä. Bir alaemi jin hasap bolýamy şuň? Hawa ittifagam bar, inki ýamany şo da şoň. Meňe dost oglanlaň biri bar, ahym täze öýlenenden soňram şo muşkil tapdy. Men goşdy gezip berdim, aga, men täze öýlendim, hiç muşkile jesmimiz-de ýok. Küllen şu ugurda biz muşkil tapylygy näme etmeli? Reddül Muhtarda bir däne doga bar, şo tada bir däne bag bar. Bagyň ady-da ýaly näme şu? Konar diýýär hawa. Konar diýen bagyň şu doga ýazypdyr-da. Konar diýen bagyň ýedi däne ýapragyny almaly, gurtmaly, awratmaly, suwa salmaly, falan okymaly, falan okymaly. Munda şo tada biz okyp iberdik, onam şoňa suwa çümeli. Şo bilen açylyp gitdi. Dogry. Ondan ötem şu meselen zenana bilen şu erkek adam şu jüre bir näziki edip bilmeýärler. Zenanaň näme günäsi bar? Zenana diýýär, aý menä diýýär talagym aljak diýýär, ýene bir zat diýjek diýýär. Şu mowretde bu Eger bagan adamsy özüni elaç edip bilmese, şu zenanaň haky bar juda bolmaklyga. Aha. Dogry. Çünki Ondan ötem ahun Can. Inne dine indallahil islam diye. İslam'ın mänisi näme şeýde? Dini islammy? Ýa taslimi mutlak awamiri ilahi mi näme muretde şeýde? Mude eger bar ahim biziň ýani dinimize gerek galsa inne dine indal islam diýen aýtýan magbul din Allah Taalanyň islam bir mana berýände. Inne dinil magbul, magbul din, ýagny barahym şol Hudaý tebarek we taala Kuranda müşrikany Mekke bolsun, ýehudiler bolsun, mesihli bolsun, Allah Taala Kuranda olara bidin diýmäpdir. Lekum dinukum weliye din diýipdir. Siziň diniňiz özüňiz üçin, men dinimde özüm üçin diýip Hudaý Taala elam etdiripdir. Şeýle dälmi? Hudaý Taala şolara bidin diýmäpdir, bilýäňmi? Ýöne ol diýanatlar hop özlerinde bar, magbul dälmiş. Otam Inne dinel magbul indallahil islam bolýar. Bir manasy şo. O bir de manasy şa. Din diýende hakykatynda Allah sen Islam ýani bir mana näme? Teslim şoden. Ýöne adyň musulman bolan bilen ýene bir zat bolan bilen sen dindar boldugyň de. Belki sen hakykat diýanat diýenleri Hudaý Taala teslim bolmaklyk diýen mana bar. Onam her bir din bahri az hakykat daret diýip bolýarmy şumat? Meselen, Ýahud meň e, alyp barýan ýolum hakykat diýe, Mesih meň alyp barýan ýolum hakykat diýe, Zertoşt başga zat diýe, Islam diýe, tenha din mahsusy Huda dini Islam est diýe da. Hop, şu taýda her bir e, din hakykatdan bir bahri ba wujudynda diýip bolýarmy? Wede ýok däl däl-de. Şu wagt hamana biziň öz musulmançylygymyzda Ýehudi bolsun, Ýehudyň kitabyndan, Mesihiýetiň kitabyndan Ýa haýsy bir zat ki benamy din bolup dubara iň arasynda bar, yslamdan başga, bize yslamy taýdan dessur şi, ol bir metalypdyr ki şonda yslamyza muwafyk kabul etýäs, ol metalyp yslamyza ters kabul etmeýäs, ol mesailleri ki yslam şony ketýär biz sukut etýäs. Ýani şu manada ki bar şolaň diýanaty ki şolaň arasynda bar, küllen merdu ýani bar küllen mensuh bolmap başla. Küllen mana hem ýagny tährif etmäpdir-de. Içinde bir hakygatlar bar, ýok däl. Ýöne çünki tährif bolupdyr, Hudaý Tagalaň ýany magbul-da ýöne. Şu aşy ýahudylar-da güne üç tarap namaz okaýarlar-da näme. Şu şu öz häkilerinde bir aýylar zatlar bar-da bilýäňmi? Dogry şordan bir nyşany hakygat bar. Ýöne Hudaý Tagalaň ýany kabul däl ýöne. Ondan soň ahun näde şu nazzalallahu Kur'ane tenzila diýe, hellemi? Hawa. Hawa. Inna enzelnahu fi leýletil kadr diýe. Şu enzele bilen tenziliň näme tapawuty bar şulaň? Wada tenzil enzelna bilen bir ýaňky wagt we enzelna mines semai ma gelýär de bilýäňmi? Enzelna gelende ýuwaş ýuwaş inmeklige diýilýär. Tenzile gelende bir defeten gelmeklige diýilýär. Otam Kur'an bir tarap barahym Lohul Mahfuzdan Allah Taala hakynda bar Lohul Mahfuza inýär kamyl suratynda. Inna ýahul hakide ýa ady näme oň? Aýaty ýadyma düşdi. Kamyl suratynda Kur'an bir tarap barahym Allah Taala ylmyndan Lohul Mahfuza gelýär. Soram ýuwaş ýuwaş Pygamber Huda salamy inýär. Olam şu iki däne lefz istemal edilmekden elleti şo bolupdyr diýýär. Aha. Selamat bol ahunada, bagşla wagtyňy aldym. Bolýar, wallahu alam bissawab. Jazakumullah. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we barakatuh. Wa aleýkum assalam we rahmetullahi we barakatuh. Wallahu a'lamu bissawab. Allah mağfiretin kutaýlary. Hop, Yunus Sabir. Göreýli. Ýusuf Ak. Yani kim? Bizim musulman doganymyz. Assalamu aleyküm. Assalamu aleyküm. Selamun aleyküm. Salam ustad. Ve aleyküm selam. Sag matýoňmy? Otur ustaddan gol armalla Bar diýsen. Sag maty janyň sagmy? Gowy Hudaýa şükür, gowy biz ussat. Ussat bir soalym bardy da. Hawa. Eee, şu ussat şu Kerbela diýip şular Kerbelany o zat Mekgeden ýokary görýärler şular. Nädire şo? Başy zat tapmadyň gulama sorma. Ben şunu bir bileýin-de, şular Mekgäni zat etmeýärler diýýär, Kerbela gitsek bolýar, Mekge gerekkä diýýärler şular. Düşünişler ýalňyş gardaş. Dogry däl. Hop, başa. Ýok, şu mesal näme görä mesal şon görä beter zat etýärler, ulaltýarlar şu Kerbela, Kerbela diýip. Hop da, olaň öz düşünişi da. Biz özümiz bilen bolmaly bolýar. Biziň düşünişimize görä olaň aýtýany ýalňyş. Başa sorajak zadyň barmy? Dogry. Ýok, Satjan, ela bir armalla kuwwat bereýin diýdim hem-de. Bolýar, bolýar. Allah kuwwat bersin saňa-da. Musulmanyň sen sesini eşidýäňmi? Salam aleyküm. Waleýkim salam. Sag man otyrsyňmy? Ussatjan gowmy Janyň sagmy? barmydy? Bar. Şükür Gowmy Huda. halyň? Şükür Huda. Jan, Ussat ýaňkyň Aýda, diýen muratynda meň bir emum meň bir emum batdy. Onuň odada atly giderdik diýe. Şundan Hurasan tarapa. Onuň şonda Hawa. bir derä giremde yzymdan bir goýun guzy bolup geldi diýe. Bir goýun bilen guzy bolup diýe yzyma düşüp geldi. Tä bir mezendä gelemde oba görnende yzyna gitdi diýe. Şu ýani şu argawjylla badymka şolaň diýen çynymyka? Hawa şeýle çyndan çyndan şeýle şol ýani hakyndaki Kuranda geligiller bilýäň Kuranda sure-i Jen bar bilýäň. Hawa. Sure-i Jen bar hem olam. Onuň barlygyna hiç bir şek ýok. Bize oglan hakda bize görünerdi şo ýolumyz salýan zatlarda bar, hem biz şolary görerdik ýani. Indi-indi görnenak ýöne. Men gaýynagam Bagyrda gaýyn men gaýynatam Bagyrda şu odun öýde gelip öýe gelip aýrylypdyr şo pahyr. Hawa dogrudyr hawa. Ýamandyr heworen. Ýamandyr. Hawa. Indi diýýärler şu wesaýylyň sesine gitýär diýýärler. Çynmy Kasusda? Her ýerde nur kän bolsa, arassalyk kän bolsa durmaýarlar-da. Indi nur käneldi-de, yşykly zatly käneldi. Indi o zatlar kän görnenak. Ol awaýly garaňkylykda kän görner diýýär. Hawa şeý diýýär. Ha, boldy ussat, eliň agyrmasyn. Bolýar, bolýar. Jazakumullah. Bolýar, bolýar. Assalamu alaykum. Pälwan, gowmyňyz? Ýerden çykylýar. Şundan. Sag Sesim barýarmy? Sesim barýarmy pälwanlar? Hop, ses gelýär, men bir adamda hat gözläýin. Sorag ýazgyly. Internet bilen zeýif gurgan boldy. Hop, sorag. Selamun aleyküm. Sesim barýarmy hany oglum? Salam atýarsyň. Sesiň gelmeýär. Sesiň gelmeýär. Bir sorag sorapdyrlar, oglanjyklar üçin wan berýärler diýýär. Ony şeraýtyny aýtmaly bolarsyňyz. Ýöne wan berýär diýen bilen oňa dogry diýip-de bolmaýar, egri diýip-de bolmaýar. Umuman bankdaky zatlar gynansak-da biziň mezhebimize görä däl ýöne. Ony soramaly bolarsyňyz ýöne. Hop. Onka jogap berdik. Musulman doganymyza men getirdik weli getiremey hiç aýat ses çykanok. Näme haýallar? Yani çenim. Bolmady ikisi. Ýöne gelip giden adam boldular. Hop, Mansurjan getireli. Mansurjan gelebilse. Ya Samet. Başlak internet zeýip bolýamy? Bolmam. Salam aleykum. Wa aleykum selam we rahmetullah. Salam atýarsyň. Ahun näde gowdam halyň Allah kuwatda. Elhamdülillah. Kökün otyrsyň özüň. Gawy Hudaýa şükür. Jan pälwan. Men Mahmut. Gowdam halyň. Sesinden tanydym. Sen nirden tapyldyň gurban bilen? Sen bolsaň da men bir Soragym bardy gardaş. Ahun näde? Hop, aýda-da. Ýok, şu bir nefer bir nefer aýyrlanda diýanda. Ha. Ahun näde? Bir resim bar, şoň meselen täze könek zady bolsa, ýa bir gyýmaty zatlar bolsa, şoň telekesi bölünmäkä şony paýlaýarlar. Meselen, oňa berýärler, muňa berýärler sadaka diýip diýende, aýa şoň mowredi barmy? Meselen, bir şoň telekesi ýani ersi miras taksim bolmapdyr-da. Meselen, oň sagyrasy bar içinde. Ýa meselen bir hänim bir balyga bolmadyk ogly bar, gyzy bar. Oňa meselen bir mowredi şer'i bir bir zady şoňa päsel berýärmi diýende. Eger sagyra oglan bar bolsa, beýtmek dogry däl. Çünki sagyra oglany ejazalanyň peýdasy ýok. Emma öler balyga bolsalar, hemmesi üýşüpdirler, şeýle şeýle şindi sadaka beräýdi. Özleri razyçylykmy etse, ulakan bolsalar, onda muşkil ýok. Sagyra bolup durka, o dogry däl ýöne. Sagyra bolsa, hiç zat gymylatmak dogry däl, bölüşdirmeli, zat etmeli, oglanjyklar oglanjyk etmeli, ulakan ulakan etmeli. Oglanyňka otam gaýyn tapylýar arada, birden bir boýun alar, şu şoň malyny saklap bermek bolýar. Onuň malyny oturdyny bermek dogry däl bolýar. Oňam ikilenji soragym bardy. Şu bir nefer aýyr bir nefer aýyrlanda mahsusen meselen juma gün bolsa, şon jumaň jumada goýaýly, jynaza çykdyraýly, adam kän gelýär diýýärler, mätel etýärler şony, aýa şo mätel etmekle bir bir. zady gelýärmi, helal ybarat bolýarmy? Bir jawazy barmy şo mätel etmekligine, meselen adam kän gelýär diýip jummaň öňünde goýjak diýýärler. Wede Ekserem bir üç zady Pygamber Hudaý üç zady gijä goýmaly däl diýipdir. Birä gyzyň ýaşyna ýetse, aňyrdan bir sag tökelli adamly gelse, da sag adam gelse. Namaz wagty gelende, jynaza-da şo suratynda teýýar bolanda. Osam jynazany teýýar bolandan soňra adamda kän üýşjek, bir zat etjek diýip-de gijä goýmaklyk bu halap sünnet we şerigat boýunça dogry däl. Türkmen il nämä hoş, türkmen il şoň jynazasyna adam kän üýşende hoş baba. Sen şu Allahumma bir-biriňe doga edip dursaň, Allahumma salliň doga, Allahumma bärigiň doga. Jynaza hemme kişi ýene bir-birine doga edip durlar. Hetmin gelip jynazaňa doga etmeli diýen gürrüň ýok şu. O türkmen ile gynasak üçin aýdylmapdyr, bir ýalňyş bi. Bir etmeklik asla dogry däl. Jynaza teýýar boldumy, näçe adam teýýar bolan bolsa, okaýakamjyk eglemejek barahyn ýola salmaly ýolagçy. Indi ahyrky soalym ahun näde bagyşla wagtyňda kän aldym. Oňam bir zenana bir ton atyr urup diýende ýola bir şähere çykýar. Şoň ysy meselen şaýat 15 metrden 20 metrden ysy şoň hes bolýar. Oňam şo zenanaň hökümi nä form bolýar? Ke meselen bir ton ys ys urýar ki ysy şoň töweregindäkileň hemmesine ýetýär şoň ysy. Pygamber aleýhissalamyň öz mübarek sözi bar, Aýýuma imra'etin, haýsy bir zenany ki, öz üstüne atyr çalyp-da, başga kişileriň ýanyna çyksa, şo zynakar, zynakar, zynakar diýipdir Hudaý saklasyn. Şo zenana zynaň günäsi ýazylýar, olakam bir günäkärçilik şoň. Dogry däl. Bolýa Allah kuwwat bersin. Men arasynda sual soramany, sual soramana gelýän, getirmän durma diýen da. Bolýa, bolýa. Salam aleýkum. Bolýa, assalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Aleýkum salam. Han oglan sen sesimi eşitýäň gapdaldan. Salam aleýkum we rahmetullah. Ýagşymy? Alhamdulillah, Mustafa kalat ýagşymy daýym, saglyk men, arama sudalyk men. Jamsyman oglan. Alhamdulillah. Mustafa bir soalymyz bardy. Mana şu maýda oglanlary sünnet edende bir simi oda gyzdyryp, şonuň bilen sünnet edýär ekenler. Şol dürüstmi ýa-da nadürüstmi şeriatda? Sünnet edilenden soňra şu ot basýarlarmy? Ot bilen gyzdyryp şony kesip alýarlar. Oda barka sokýarlar ýa gazyň üstünde goýup, ýagşyjyk gokjak gyzyl ot edip, soň bilen şo kesip alýarlar şony. Daglap kesip alýarlar. Hakynda şerigat boýunça sen hulasa şony kesip aýyrmaly, dükder bolar, tebip bolar, her kim öz tertibi bilen kesip aýramaly, onda bir irat ýok. Jazakumullah, jazakumullah. Başga soragyň barmy? Hajy Allah jaza haýyr bersin iki dünýäňizi abat etsin. Hany oglan sen Assalamu aleýkum. Waleýkim salam. Salam atýoňmy? Aleýkum daýomy. Size sagmy? Sagaman diýorsuň. Alhamdulillah. Menem Afganistan türkmenlerinden bolýan. Bir sowalym bardy tagsyr. Hawa. Bizler mana şul Teýran şäherinde köp mysapyr takryban 7-8 aý bolýar. Hawa. Juma namazyny oky oka bilemiz ýok. Şony bizleriň tagsyrylarymyz aýtýardy. Iki namaz jumany okamasa bir näseler diýýärdi-de, näme-de aýtýardy namaz juma metjitde. Şu barada sizden sorajakdym. Siz özüňiz näçe nefer şu dada? Tehranda özüňiz üýşeňizde näçe nefer? Tagryban bir 11 aý, 10 aý bolandyr-da. Ýok, özüňiz näçe nefer? Näçe nefer bolýaňyz? Bizler bir 6-7 nefer-ä bar-da. Hop, araňyzda mollaňyz ýokmy? Ýa mollamyz ýok owa. Şu molla ýok. Molla ýok bolsa pitada Teran Parsa zatda okyýarla, Jawadiýede okyýarla oňa barybilmeýäňizmi? Indi biller Afgani bolansoň birnäçe müşgilräk-de taksi. Çykym girimimiz. Kärgäden çykym. Eger wede ýolaşy wede ýolşy eger özüňiz araňyzda bir ganymat mollany bir terbiýet beriň ganymat biri hä ketsin telegramda maňa geliň men hotbasyny zadyny öwredeýin özüňiz bir otagda özüňiz okaýagaň jyňmaňyzy bir kyn zat däl ol bir ýeňiljek zat ahyryn ganymat bary hä ketip bilýäň ondan soň ýene bir zat bar dört bäş bolup beren bolsaňyz siz şo namaz jamaat okajak boluň özüňiz. O-da şo namaz jemaatyň biri-da. Özüňiz şo taýda okyp başarýarsyňyz-da şerigat boýunça. Hiç bir irat ýok munda. Dogry diýýärsiňiz. Ona namaz jemaat edip okýas, ýagny bilen bir näme garymyzam bar içimizde ula gaýdany bir takryban bir aý gowrak bolýar-da. Dogry. Öýüne. Dogry. Soň bilerinde özümiz azanymyzy aýdyp özlerimiz okýas, azanyň sesi hem gelýär-de. Mantyga soň içidene. Azan öze azan özüniňki bolmaly. Azan olaňky bilen bolmaýar. Azan hetmin özüňiz çekiň. Öňçe sünnet bolsa sünnet okyň. Soram barahyn tekbir aýtsaň, haýsyňyz gawrak bilýän bolsa, öwe düşsün, ymam bolsun. Bäş wagtdan üç wagt bolsun, dört wagt bolsun, her mukdar bolsa, şony hetmin siz jamaat ediň. Şony pygamberimiz diýipdir, haýsy bir ýerde bir adam, üç adam bolsala, namaz jamaat okymasa-da, şeýtan şo dag musallat bolar diýipdir. Onda siz hetmin özüňiz azan çekiň, ýuwaşjakdan çekseňiz-de bolar, özüňiz eşitseňiz bolýar. Öňçä sünneti bolsa sünnetini okyň, soňam gawrak bilýän öwe çykyp-da, ymam bolup-da ahym, jamaat okyň inşallah. O jygmaň-da tertibini men öwredeýin inşallah, jygmaňy-da okyň inşallah. Bolar inşallah. Indi şol Boldy baş jan. Sesiň gat boldy. Teheran ýalak ýerde bolsa hawa. Internet gowy däl. Onça munça bilýorda. Sesiň gat boldy men düşünmedim näme diýýäňi. Ýöne azan diýip ýa onýan aýat diýip biz özümiz okabilýos. Dädemizem ahundy-da bir wagt. Dädem alym sen bir tagryban 13 ýyl, 14 ýyl boldy-da. Ýaşap. Boldy. Gaýrat ediň inşallah. Boldy. Allah ýaranyň bolsun. Başga soragyň barmy? Ýa sag boluň, berekella tagsyr. Bolýa, bolýa. Allah ýalkasyn. Salam aleýkum. Sag bol. Özüň Hurukçyr aga. Han oglan sen sesimi eşidýäňmi? Salam. Sesimi eşidýärsiňmi? Gawmy halyň? Gawy alhamdulillah gawy Allaha şükür. Gawmy özüň? Gawy. Ahun ýa bir soragym bardy. Aýda soragyň bolsa aýda. Soraň. Alo. Jan aýda agam, soraň bolsa aýda. Sesiň gelip dur. Sesim barýarmy? Ya Allah, iş boldy bula bize internet diýip. Selamun aleyküm. Sesim barýarmy? Başlar Müslüman oğlum bolmandy. Bolmandy bu tesmana. Tahir däde sen ne getirecek boldum, gowy soraglar soraýanlarsyň. Bolmandy bu da. Göreli. Hop. Ýene-de bolman galdy. Aslynda hem Guran pul Tahyryň adyna bir ýere at goýupdyr. Ony getireli. Kimde bolsa. Salam aleykum ussat. Vay, gynaldy beter. Beýtýän nädir bu? Allah sana sen. Sesim gelýärmi ussat? Salam aleykum. Hoş bulduk geldi. Aleyküm selam. Sag atıyorsun Gawmy ussat, ýagşymy, ganymatmy? Elhamdülillah, gawmy özüňe? Gawy elhamdülillah Hudaý şükür. Jan Pälwan, onuň haýda. Be ussat be ýoldaşymda salam aýtýar bir suala ýoldaşymdan bar bir sualla meňki barda. Hawa. Sora diýýär ýoldaşym. Bi hesri wiraset kysmatda diýýär-dä bi ýoldaşym. Meselen diýýär, şu zenanaň zadyny diýýär, sehmi hesri wirasetini diýýär, meselen özi geçse, öz äri aýdyp bilýärmi, ýok geçme, bar al-da gel şony. Näjür bolýar şi? Sesiň sesiň dogry gelmedi maňa men zenanaň hakynda zat soradyň ony düşünmedim. Salam aleýkum. Hesri wiraset kysmat. Ses gelýärmi ses? Sesiň gelýär lagyr lugur gelýär. Hawa, ýamaşadan aýt. Şi hesre weraset kysmetde şi zenanaň hakyny adamsy zor edip bilýämi gidip al-da gel şony geçme hakyňy meselen dädeňden al-da gel şo haky. Hä oň gürrüňi özi zenanaň haky diýip durňda özüň. Eger zenanaň haky bolsa elbetde ol bir zendigi ijtimaýy-da. Eger bagan adamsy muhtaç bolup duran bolsa, adamsyna gerek bolup duran bolsa, adamsy bir ýeter ýetmez bolup duran bolsa, hop o-da zenanasy kesekä däl, şo bilen bile ýaşap biýär. Şo bilen bile bir oňşukda gezip biýär. Şo özi gerek bolup durka, men aljakgä diýip durmasy, hop bu-da bir gelşikli zat däl. Emma ýok, bagan adamsy bar ahym ehtiýajy ýok, zady ýok. Şo suratyna bar ahym aýal geçjek diýse, aýalyň haky bar. Eger adamyň ehtiýajy bolup durup-da, ýene-de zenan men aljakgä diýmesi, bu gelişmeýär, bu ara gürrüň salar bu Gurbanguly. Ýogsa indi erkek Ara gürrüň salar. Essalamu aleýkum. Allah, başga musulman dosty ses etýäňmi? Waleýkim essalam. Sagman otyrsyň? Ussat gowmy hal owal? Barmy? Jan Pälwan sen sora, bulaňa ses dogry geldi. Bar, Men bir iki kelem aýtsa kefim bardy. Gardaş soraň bolsa sora, kef aýtmaly ýerde ýapsa. Biz Ussat Gurbanpur, page admin Ussat Gurbanpur. Sen neme goýýaň da, story goýýaň. Biziň ussadyň meşgulyýeti bar, bir zady bar, bolmatýaň da, biz saňa bisebrany montezer. Şuny näme indi bardyr, şuluk etmäýli. Geljek bolsaň şenbe, ýekşenbe basymrak şuny hal et. Ýöne story goýýan ki, bu gün meselen şenbeden bäri biz montezer saňa. Çarşenbe-de şu günde montezerdik. Oglan Sen indi muny şenbe ýekşenbeden geçirme, şuluk-da bolmasyn, öňki ýanak bardyr. Millet dämi özüň diýdiň, awara diýdiň, bir zat diýdiň. Biz bisebrana saňa montezer fakat şuny aýtjakdym. Gulak as. Sen olakoldan gürrüňe düşme. Otur Alla diýdi oturan ýerinde men tagsyr habarlaşyp durun, bu zatdan işiň bolmasyn bolýamy? Men öz tagsyryň öz dessury bilen geldim ştak. Olakollyk diýen men tagsyr mustaqim dessury diýen gurda sonra. Düýnjüň önüne kepleşdim men. Sen story goýduň. Story goýýan, story goýýanyň elleti näme? Zol millet birbirine sögüp durlar, gybat etýärler, töhmet etýärler. Bize bize diýiberip durlar. Näme boldy munazara gelmedin diýip, bir saňa iberýärler. Bize diýiberip durlar. Men öz wezipemi bilýän, gulak as. Men öz wezipemi bilýän. Sen hop, indi şunda näme şenbe ýekşenbeden geçirme. Şuny geljek bolan bilýän sen ýa tagsyryň-da meşgulyýeti bar, mehmany bar. Tagsyryň mehmany ýok, zat ýok. Bisebrana saňa montezer. Ony men senden soramar. Sen olokolnyň kefiniň aryna düşme. Men özüm Olokolym maňa ejaza berdi, peýj bilen peýj bilen gir diýdi. Däwet et diýdi, millet eşitsin diýdi, story goýmasyn diýdi. Gulak as. Sen eger şuluk etmek niýetiň ýok bolsa maňa jaňlaş ahyryn Amanlahun. Jaň sen günde biz ýes, çyn ýes, kän bir aňryk äkitme. Aga jan. Başmyrak gel tamam bolsun. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Hä, şeý diýerin sen oňa. Aklyň huşuň jaýynda adam bolsaň sen şeýtmeli-dä gurbanyň bolaýyn. Sen maňa rahatjyk jaňlaşmaly Amanlahun şu storyňy goýmasaň-da. Men story goýupdym näme üçin goýdum? Men-ä şo millet doly gybat töhmete mubtala bolupdy, gaçyp gitdi, bir zat etdi. Men-ä gara şo milletiň gybat töhmetiniň öňüne geçjek. Sen eger wagan bir akylment adam bolsaň, çyndan tagsyr tarapyndan gelildiň çyn bolsa, sen gelmeklik gerek ýa-ki maňa deň bolman Amanlahun şu storyňy goýmasaň-da. Esselamu aleýkum. Aleýkum salam. Sag otyrsyň? Gurgunçak alhamdulillah ussat gowy dämi aloha. Alhamdulillah. Bir näse men ýaňkyň kepini aýdaýyn. Ýamaşlardan bir gürrüň tapjak bolýarlar Gurban moýunda. Men baba men tagsyr gurlaýyn ony men penşenbe merti barjak diýdiler bilýäňmi? Gynsa tagsyryň iş çykdy. O şu gün geldi diýdi maňa çarşamba. Bu da kimin laptopyň gürrüň tapdy bu da bolmady. Kop jan oglum aýda. Bilen näzire keplemenligini öwrensinler onam. täýin teklip etsin diýýän. Jan. Bir ussat adam bilen näjire keplemeliligini öwrensinle, onam täýin teklip etsinle diýýän. Sen özüň aýdyp otyň, ussat bilen gürrüň etdim diýip. Gelip ara girip, beý zat etjek bolýarlar, şuluk etjek bolýarlar. Şuluk etjek bolýar, başa Ýok, bir saat ärze-edep etjek boldum, ussat, inşallah bir dost oglanlar bilen barjak bolýak bir ýakyndan inşallah. Hamahenk bollan gelen bolýar, munazyrdan soňram gelen inşallah. Inşallah, inşallah. Bolýar, bolýar, bolýar. Salam aleyküm. Hop. Agay Eýdi. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Ana oglan sesimi eşidýäňmi? Sesim barýarmy? Salam aleykum. Wa aleykum assalam. Sag aman otyrsyň? Saat gurban Janyň sag. Elhamdülillah gawy. Jan musulman oglum. Gawy gawy elhamdülillah. Ussat tanydyňmy? Ýok tanymadym bagyşla. Sarjaka. Aziz Bidar. Abdul Aziz Bidar. Haw ýalla. Aziz jan senmi? Damatyňmy? Oň ussat ýagşy malyň gurgunmy howa? Dostlaşdyk hawa. Allah kabul etsin taze batla. Gawmy ödüň? Elhamdülillah. Jan perwan. Salam aýtýar. Ussat Şi bir sual-la. Hawa. Özi esen kän şu gürrüň bolýar. Özi mod boldy, mod boldy, ýöne moddan-da gaçanok. Täzelikden bäri, ýani 2 ýyl mundan öňjek şu gürrüň heý görä kän tapyldy. Indi şu gadym adamlar diýende, gadym adam, baýla, hanla, Gadym öňünçe hamala söz berişipdir, öýdüpdir ýa hamala meselem ýer beripdir nagyýa, tagyýa. Indi şo hamala meselem bir baý aga bir garyba ýer beripdir. Indi ek diýip berendir, özüňki diýip berendir, biljek ýa. Şu gürrüň türkmen sähramyzda kän adamlar piş gelip otyr. Indi hamala şol baý agaň meselem ýer beripdir, indi şoň baý aga ölüp gidipdir, indi şo ýeriň senedi Indi şu wagt baý agaň meselem eline ýa halynyň eline ogly gyzlar şony ejra goýýarlar. Hamala şu senet falanyň ýerini okyýar gitýärler ejra goýýarlar. Şuda kän iş gelip otyr. Indi şuň mowrudy näjere? Indi hamala bilserdi mesal. Meň hamala ýerimiň düýbünde hamala hamalaň gürrüňini aýtýan-da. Indi şu bolan işde. Hamala meselem meň elimde on hektar meselem senet bar. Hemsaýam kyn okyýar. Ozam şunda hamala alýarladam, alyp otyrladam aslan. Ozam şuny almaklygy dogrumy, hakçylaňkymy? Indi şu wagt men hamala kanun mowrutda gepleýäkde biz. Hamala şu wagt kanun diýe sadyr etse, misal kanuny bolsa halal diýäkde. Indi şonda hamala misal kanun ne berýär, şu näce? Wede, Ezizjan, awala sesiň beter owadan gelmedi, ýeriň hakynda sorapdyň, halda bular ýer beripdir zat, bu bir gürrüň, ikilenjiden-de, bir seň gürrüň bar a, bir çaýyň başyna gelmeli bolýaň, muny şol ikitaraplaýyn gürrüň dagy. Bir hakky men berlesi edip jogap bermeseň saňa men pylan zat diýip bolmaýar. Soňra bir tilhurlaşa aga. Bu zat sesiň de owadan gelenok. Hawa. Şeýlemi? Bolýarmy? Onda bir aýratyn leň guralım. Bolýar-da bir zadyň. Şo bir dawaly gürrüň-de seňki bir tarap bir tarap gürrüň däl, dawaly gürrüň. O bir tarapda ýene bir adam bar, bilýäňmi? Ola näme diýýär? Olaňkyny gulak as. Indi weze bir dawaly bolup ýani bir oba iki oba da kän. Ýani şu wagtdan bir çoga at tutaýynda ýani kän şu wagtdan bir obanyň içinde şu mesele kän. Ýani bir mod boldy. Hamala o agaň meselem senede okyýar. Ezizjan, men seni çykaraýyn. Sesiň dogry gelmeýär Ezizjan, men seni çykardym. Bagyşla. Bir sowry gelip Ahmad ahun Gurbanpur taky gelýä diýip aýtýar ki, engar bir nauzubilla gaçyp gelen nawaýala şijire bir biedep. Şijire bir biedep. Gaçyp gelen nawaýala. Aman Allah siz näme görseňiz görersiňiz. Inşallah eklik görmersiňiz. Dagy Allah gutarsyn inşallah görer. Bizde hem asmanda gözläp gelen zatlarymyz şu. Jan Pälwan sesim barýamy? Salam aleyküm. Waleýkim salam. Sag aman otyrsyň. Ýagşymy, Azahan gurgunmy? Gowumy özüňiz? Ganymat gowy elhamdulillah gurgun. Gowy. Jan agam işiň bolsa? Ýo, ýaňy bir howludan gelip durany bar. Soraglary bar. Jan. Gowy sorag, ýagşy soraglar-da bar. Bir arasynda bir gürrüňler-de bar. Jan agam, soraň sorag. Sorag-a şu ýaňky bir süri gürrüňleri telefon bilen kepleş, meň bilen habardar bol diýýäň-dä? Hawa. Şu öwünçek bize şu mezhepde şu halatda teswire ýüze çykyp men-ä kän zady bilemok. Şu ejaza barmy? Hawa. Şu ejaza barmy şu halatda sorag-jogap goýmak? Hawa. Şu ejaza barmy? Hawa, Äwwelki şuň sorag hakynda, şu. şuň hakynda We ýene bir zat. Jan. Ondan soram şu millet bir süri hususy soraglaryny seň bilen özüň bilen şahsan bir wada goýup-da telefonlaşsaň, Kän adamla, meselem, şu gürrüňlerde bolmaz, gyk-jykda bolmaz, garyşykda bolmaz, bir-birine degişilmez, şuň baýysy banysy näjüre-näjüre bolar bula. Bir degişip duranma muň içinde, bir-biriniň göwnüne degip duranma. Hawa agamjan, awalky soragyň jogabyny bereýin, Fezaýy mejazydan şu zatlar dogrumy ýa dogry däl onuň üstüne gürrüň bir zadyň üstüne oýnaýar. O-da şi ekiz bar, Surat bar. Gadym biziň öz türkmen aňyndan gelýän gürrüňimiz, mezhebimizde-de şeýle ki, ekiz dogry däl. Haýsy bir öýde ekiz bolsa, zat bolsa, janly zadyň ekizi, ki şo janly zadyň ekizinde iki zat tapylsa, bir-ä sylag-hormat tapylsa, bir-de şony ullamak tapylsa, şoňa haram diýerler. Emma ulamalar wagty ki, täze telewizion geldi, hususy fezaýy mejazy geldi, zatlar gelende, şuň üstünde gürrüň etdiler. We şy dogrymy ýa dogry däl hakynda ulamanyň iki güruhy boldular. Onsoň biziň öz ussatlymyz bar, Mufti Refi Osmani diýen, Mufti Taki Osmanyň mahym dogany, mufti ýaňky Pakistanyň ulaka muftileriniň biri, şy fezaýy mejazydan, telewiziondan ýa şuňa meňzeş zatlardan mesail diniden çirim istifade etmeklige ejaze berdiler. Bu-da bir gürrüň. Ikilenji gürrüňde agamjan biz türkmen il arasynda sen aýtýan soraglaň men tilhum bilen men bir adam bilen kepleşýän. Emma şu wagt sen maňa bir zat diýip durdyň hany 253 adam gulak asyp dur. Muň peýdasy bilen oň peýdasy deň bolmaýada. Oň ikilenji sen aýtýan gürrüň ýürege degmele bar bir zatla bar diýýärsiňda ýüregime degme diýilýän tä tapylan zat däl. Hol irden-de bäri bar. Biziň dünýä gelmezden öňçä 47-nji ýylda türkmen il arasynda bir-birine Osmany Wehhabi bolşupdyrlar. Şo zamana bir-birine gyz bermeli-dä, palan etmeli-dä, gapysyndan barmaly-dä diýip, hol ene hem ýazylan kitapda du. Adyny tutup barahym seň bi okyp beren Mawlud hanyň manahym şu suratynda 40 ýyl mundan ýazypdyr. 40 ýyl mundan owal şu mawludy ýörüp beren adamlara seň bu alyp barýan Mawlud hanyň diniň dünýä satma diýip kitapda ýazylypdyr. Ony bu jire kep gürrüňden gaçjak bolsak onda biz Nädip hakykatlary millete ýetirmek bolar ahym? Şu wagt Gaçmak däl ahym. Biraz hem tenha deliliň şu ki meň ussatlarym şu iş etýär diýýäň. Ýok beýle däl. Meň delilim o däl. Ýa tenha delilim. Meň delilim bar ahy. Meň delilim Hanefi mezhep. Her kimde her kimde bar Hanefi mezhepden meň aýtýan zadym tersmi? Otursynlar şu wagta çenli elhamdülillah üç syrap oturyşdyk. Jan. We men oturyşmaň gürrüň ne demek Ahunjan bir gulak asaňak. Aýt beräý. Şi bernameýe şi bernameýe aslan porsy şu pasuhy mejazyň gürrüňi. Şony seň ussatlaň diýipdir diniň ugrunda bolsa edamaly. Ýene bir ussatlar şuň içinde şu bolajak gürrüňler ehtimal beripdir bolmasa gowrak. Indi şuň hökmän şuň şu bolasa ýerini tutmalymy? Gürrüň. Biz biz peýdasyny görüp durus elhamdülillah. Biz peýdasyny görüp durus, şu bolasa ýerini tutup durus-da, bizde näme ilat başlady? Sen öz ýitgäňden görýärmiň şu peýdany. Ýöne men saňa ýakyndan huzuryňa baraýyn, zererini aýt diýseň aýdaýyn, pitada aýtjak däl. Gardaş, ony aýtsaň aýtsaň, sen aýtjak Bize pygamberiň janyşini ýalak bir Hudaý Taala towfyk berdi, gelipdir. Her bir pygamber gelip hak aýdypdyr agam, dawasyz geçmäpdir. Seň gewniň hemme zat afa-safa elli näme boljak, beýle bir musulmançylyk Kuranda ýok gardaş. Kurandäki bar musulmançylykda. Hudaý üçin oklaşmaly, aýdyşmaly, diýişmeli. Sen bu aýtýan musulmançylyk bar hemme hemme näme hiç bir kep gürrüň bolmasyn. Jana. Kim oklaşmaly? Biz oklaşmaly. Kim oklaşmaly? Hudaý. Ulama oklaşmaly dämi? Ulama oklaşmaly. Sen gürrüň berip otyr. Men beýleki ulamalar bilen işim ýok. Şahsy sende ha hedefim. Ýok. Sen bilen beýleki ulamalar haýa özleri oklaşmalymy? Ýa milleti öjükdirip hemmäňiz aýtýar men hemmäňiz ezdem. Hop, bir seni şahs diýe, ýa Hudaý nekerde intigat-da diýe. O siz oklaşýan bolsaňyz, özüňiz oklaşyň. Özüň aýtýaň, bar, haý, bar, meselem, Darul Ifta bar diýýäň. Oturyşýas, turuşýas diýýäň. Bir maslahata ýetýäs, şo maslahaty soram aýtýas diýýäň. O şuňa sen, ýa bir sen diýemaka, hemmesi asla nämä gerekmiş diýýär şu gürrüň. Agamjan, meniň Sen peýda bar diýýäň. Ýöne zererini görjek bolsaň, Men muň yzynda zererini aýtjak däl, her haçan gel diýseň geleýin, şuň ugrunda bolan zererleri seň tarapyňdan diýemaka, seni muttehem-de edemak, meň kefime gowy gulak asa. Hop, seň kef seň tarapyňdan-da diýemak. Siz eger ulama diýmeli bolsa, ulama oturyşmaly bolsa, ulama diniň yzynda oklaşmaly bolsa, bi etekdäki millet çykara. Millet ulamalara Milleti taby bolmaly. oklaşdyrjak Gulak as, bolsaň, agam, ulama gulak as, bolsaň. ýaňy gulak as birçe. Men eger şu wagt Hawa. Fezaý Mejazi bolmasyn, hol-alaki men aýtdym Hawa. saňa. 47-nji ýyl Fezaý Mejazi ýokmuşdyk. Ahun bolup öwe çykypdyr tarap, o da öwe çykypdyr. Meger şonda milletiň ahny azaby düşmäpdirmi? Şonuň üçin Fezaý Mejazi geldi diýseň düşüpdirmi? We şu halatda bolanak. Şu wagtky bolup duran ýagdaýa bolanak. Göze, bäri göze, dogry mundan halatda bolanak. Emma şo zamanda bolup dur da. Şo zamanda şu wagt göze men Mejazi-de aýtman bile. Ýagdaý bolanak. Agamjan. Şu halatdaky ýagdaý. Birje menden birje ejaza ber maňa, birje läse ejaza ber. Men hiç bir günah. Ejaza bereýin, ýöne men bilen sorajak göze. Fezaý Mejazi ýok, ulamany aýdanda Şu ulamalaryň tarapyna adamlar geçmeli. Eý-waý, Fezaýy Mejazy diýýär, men diýýän, aý jan agam jan, ahun jan, diliňe döneýin, gözüňe döneýin, täjiňe döneýin, hormatyň bar, hemme zadyň muhterem. Men lap aýaňdan nowşaýyn, hop. Biziň gürrüňimiz pagat türkmenleň arasynda hulasa bolýan bolsa, tä şu tak gelýänçä şu zyňyşmala, aýa, indi men bilemaka, sen, ýa diger ulamaýyky bir-biriň garşyna duňyz, bir-biriňiziňkä hawa diýen ýeriňiz barmy? Peýdasyndan gürrüň berde şu. Berekella. Ýok, hawa diýen ýeriňiz ýok ahy. Hawa Sen meňki dogry diýýäň, o-da meňki dogry diýýär. Meň gürrüňim başga ýerde. Meň gürrüňim başga ýerde. Ahunjan, gara gözüňe döneýin. Meň gürrüňim başga ýerde. Biz başga bir ýerden gelýäs. Sen wada hadi ýagdaýdan kefiň bilýän sen wada. Şu wagt hamana Ýaňky sohda oglanly oturyşdyk-da, ol hawa diýse diýsin, diýmese aňyrsynda goýsun. Köp millet toba etdi. Sen eger oglanlaryň şoň içine giren bolsa, aşaky öýe girip huw-da-huw edip oturan bolsa, şol ogluň toba eden bolsa, sen şonda gadryny bilersiň şu zatlaryň. Seň başyňy ýörüp görmepdir sen bu zatlaryň gurban bolaýyn. Ýok, elhamdülillah biz öz ýolumyz barşymyz dogry. Milliard, milliard gulak as. Milliard, milliard harç etýänler aýy kyrky ýüzi ýyl diýip. Millet ne gadar nejat tapdy-da. Sen şo zatda başyň ýörmäpdir, görmäpdirsiň, gadyryny bileňakda. Men näme edeýin? Nagadyr ha günäkärçilik bar. Şu wagt kümmetde gulak as. Şu wagt kümmetde bar, kümmetde. Kümmetde tewerekde biz görýäs-da, sakgal goýup beren ajabaňla ýal ýaly günden köpelip barşy. Sen şu zatdan gadyryny bileňak, şodan şeýle bolýarsyň biz. Hawa. Bolmady meni muttaham etme Ahunjan. Men saňa gowy gulak as jan Ahunjan. Ahunjan gulak asýan gadyryny men sorag jogap jaýy. Öňde aýtdym ahy men. Öňküsini men başda aýtdym gurban men. Sorag jogap jaýy şular babajan. Ýok kellämi agyrtma haýyş etýän. Sorag jogapdan şu millet pul berýär, ejaza beriň millet sorag jogabyny etsin. Gürrüň bolsa tilhum bilen aýda Garagöz. Ýok milletiň wagtyny almaňda. Sen gelip bir zat diýýäň, men de bir zat diýmesem bolanok. Salam aleýkum. Hany oglan sesim barýamy? Sesim barýamy? Bolman galdy. Millet ýetdi biraz soramana, sen eger bir derde deliň mamy bir zat düşündirjek bolýarsyňmy? Biz düşünmäň yzyna gardaşym, sen ekilikde deňuragada. Sen nämeden habaryň bar ahy? Millete nagadar hak aýdylman ýatan zatlar bar. Milletiň täze göz açylyp başlady zatlar bilen. Musulman doganlarym bagyşlaň. Alo. Pek çygrak boldy. Alo, Agam, salam salam aleyküm. atýarsyňmy? Waleýkim. Bagyşla, 21 saniýe galdy, biraz töketdi diýipdi wagt. Inşallah indiki hepde bolýar. Bagyşla bolýar, kyn bolma. Alo. Bagyşla. Gat etme bolýan, wagt tökendi bolýarmy? Mälim bolýar bolýar.